Türkmenistanyň ýaratyryň arasynda ýurdun daşyna çykmagy islegler artýar, ýurdun migrasiýa gulluklarynda nowatlar uzaýar. Liwap vilayatynda häzir raýatlara indiki ýylyň ýaz aýlarynda daşary ýurt pasportyny almak üçin talon berilýär. Liwap vilayatynda biometriki pasporty almak isleýänler gaty köp. Emma dokument taýýarlamak üçin diňe 2024-nji ýylyň maý aýynda ýüz tutmagy mümkinçilik berilýär. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň maglumatlaryna görä pasport nowaty indiki ýylyň mart aýyndan maý aýyna çenli sandyjy güniň dowamında uzapdyr. Geçen hepde migrasiýa gullukları mart aýyna talon berýärdi. Indi bolsa talonlar indiki ýylyň maý aýyna berilýär. Diplibapdaky habarçymyz 16 oktýabrda gurrun berdi. Azatlyk vilayatdaky habarçylarynyň sözlerine görä, häzirki wagtda yerli migrasiýa gulluklarynyň ofislerine birnäçe ýüz adam gelýär. Habarçylar talonlaryň gaýtadan berilip başlanmagynyň gowy habardygyny belleýärler we yerli ýaşaýjylaryň iň bolmanda indiki ýyl pasport almak mümkinçiliginiň artýandygyny aýdýarlar. Öňki aýlarda yerli migrasiýa daralary täze ýylda nowatlaryň ýazgy boýunça dälde adamlaryň özleriniň baryp durmaly boljakdygyny aýdyp talonlaryň berilmegini toktadypdy. Talonlaryň berilmegi oktyabr aýynyň başynda gaýtadan başlanypdyr. Anonim görülen migrasiýa gulluklarının işarlarının maglumatlaryna görä, oktyabr aýynyň ilkinji 2 hepdesinde talonlar fevral aýy üçin berilip gutarypdyr. Soň birnäçe güniň içinde mart aýyna berilipdir. Indi bolsa maý aýyna talon berilýär. Emma indiki ýylyň nowatyna talon almak işi hem aňsat däl. Indiki ýylyň talonyny almak üçin arza berjek kwitansiýany almaly we eýem häzir indiki ýyl beriljek pasport üçin döwlet tölegini geçirmeli. Bu töleg 60 manat möçberinde. Munyň bilen baglylykda şuňlar banklaryň öňünde kwitansiýa boýunça töleg geçirmek üçin duran adamlaryň nowatlary hem peýda bolýar. Mundan öň Daşoğuz vilayatynda da biometriki pasport almak isleýän raýatlaryň nowatynyň 2024-nji ýylyň iýuluna çenli uzanlygy habar berilipdi. Daşary ýurt pasportyna bolan islegiň artmagy bilen bir hadarda dokument aljak bolýan raýatlardan edilýän talaplar hem kynlaşýar. Sentýabr aýynda Liwap vilayatynyň ýaşaýjylaryna SSSR döwründe berilen dowuluş hakyndaky şahadatnamalary esasynda pasport berilmejekdigi aýdylypdy. Şu ýylyň ýaz aýlarynda Balkan vilayatynda kämillik ýaşyna ýetmedik çağalary bolan ýaşaýjylaryň şeýle hem maşgalatyna suwd edilen garyndaşlaryň ýokdugyny tasdiklaýan 3 arka resmi namasyny berip bilmedikleriň pasport üçin tapşyran arzalaryny hasaba almakdan we olara daşary ýurt pasportlaryny bermekden ýüz öwürilipdi. Türkmenistanda ýeşillik we durmuş şertleriniň barha agyrlaşmagy derarly daşary ýurt pasportlaryna bolan islegiň fonunda häkimetler raýatlaryň daşary ýurtlara gitmegini çäklendirmäge gönüktirilen päsgelçilikleri ýygyderli döredýärler. Bürokratik kynçylyklar bolsa daşary ýurtlara gitmäge islegiň güýçlenýän wagtynda bu urda korrupsiýa üçin şert döredýär. Türkmenistanyň raýatlary biometrik pasportlaryny diňe ýurdun çäginde alyp bilýärler. Daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmen raýatlary pasportlaryny şol ýurtlardaky Türkmenistanyň ilçihanasynda ýa-da konsullugynda alyp ýa-da täzeläp bilmeýärler. Biometriki pasport almakdaky kynçylyklar Türkmenistanyň daşynda şol sanda Türkiýede ýaşaýan müňlerçe türkmen raýatynyň pasportlarynyň möhleti gutaryp bir kanun statusda galmagyna sebäp boldy.